Salamu aleyküm aziz dinleyenler, vatandaşlar, dostlar, doğanlar. Ben birinci gece şu videoda ekranda çıkış ediyen, doğrusu biraz çekiniyen, tolgunyan, bunun için de köp ötünç sorayan sizden. Yöne men şu ekrana çıkmany özümü borçlu hesap ediyen. Sebebi yurdun daşında, içinde bolyan, edilyen edenetlilikleri, beydüzgünçülükleri hem de bu yolların yapıklığına göz yumup durmak ol yanlış hasap edýän men onu. Ýa göz yumulmagyny yanlış hasap edýän. Köpden bäri şeýle ekrana çykyp gürläp ýüzümi görkezmesem-de çykyş edeýin diýip ýördüm. Ýöne dogrusy gorkýan, çekinýän biraz. Ýene bir gezek ötünç soraýan onuň üçin-de. Soňra ine iýul aýynyň 20-si günü Halkyň Ses kanalynda bir ildeşimiz, ýani agamyz diýsegem ýa-da ýaşulymy diýsegem bolýar, ýani tapawudy ýok. Şol ildeşimiz aýtdy-da, başda diýdi, menem hiç komment ýazmadym, ýazmana da gorkýardym, ýani ýazyp bilemokdym diýe-de. Soňra ýuwaş-ýuwaş öwrenişdim, deptere ýazdym. Soňra öwrenişdim diýdi. Menem şeýle bir öz ýanymdan önem bilen bir video çekeýin diýdim. Bu Halkyň Ses kanalynda Sapar aga, Kemine, Halmurad aga, Aýdyn we başga da zenanlarymyz Olya Çariýewna, bularyň hemmesi çykyş edýärler, görýän. Şol çykyşlarda gyzykly, täsirli düşündirişler bolýar-da. Dogrusy men indi şol her günki gurrundeşlikleri, ýani efirlere dogrusy seriýaly garaşýan ýaly garaşýan men şol kanalyň efirlerine, videolaryna. Soňra şol indi näme diýeýin? Şol diýe ýollaryň ýapyklygy hakynda, ýurdun daşynda kösenýän talyplarymyz bar. Olaryň enatalarynyň sesini çykarmaýanlygy hakynda her türlü ýani täsirli çykyşlar bolýar-da. Dogrusy o çykyşlardan soňra meniň hem dogrusy çagalarym bar. Olar has beter küýsýär şol gurrunlardan, çykyşlardan soňra. Soňra diýýän-de näme sebäpden ýollar ýapyp, näme üçin ýurdun daşyndaky ildeşleriniň sesini çykarman? Bugüne çelli bugünne kaýıl bolup gezip ýörler. Menem dogrusy 2 ýyl sesimi çykarman gezdim. Ýöne hiçden hiç ýaxşy diýip şu gün çykdym. Ýani ekrana. Ondan soňra inşallah çykaryn, gürlärin şu terror hökümet agdarlaýança, ýani agdarýança çykaryn inşallah. Ýollaryň açylmagyny talap edip her bir vatandaşymyz şeýle çykyş etmegini haýyş edýän.
yüzüňizi görkezmeseňiz-de hiç gili gorkman, çekinmän, öz içiňizdäkileri aýdyň. Bundan sonra beýdip kösem görmäliň watandaşlar, ýeldeşler. Köp sag bolun.